Yüzüňe ýylgyryp duran adam bilen dawalaşmagyň kyn bolşýaly, istenlik ýitijedille hem hemişe ýylgyryş ýeňändir. Napoleon Hill. Howluk, seniň gum sagadyňdaky çäge sekund saýyn azalýar. Onuň üstüne çäge goşmak weli asla mümkin däldir. Napoleon Hill. Bar gerek zat bir çuňur ideýa. Bu sowallara jogap bermek üçin biz 13 ýörelgäni, ýagny prinsipi düzdük. Ýöne ýatda saklaň. Okaýan wagtyňyzda durmuşyň geň taňlyklary hakynda oýlanyp, gözleýän jogaňyzyň öz aňyňyzdan, okaýarkaňyz döräp biljek haýsdyr bir ideýadan, meýilnamadan ýa-da maksatdan tapylmagy hem mümkindir. Bir sagdyn ideýa. Anha üstüne ýetmek üçin ähli gerek bolan zat şu. Bu kitapda beýan edilen ýörelgeler, prinsipler, önümli ideýalary bişirmäge kömek edýän usullary özünde jemleýär. Bu ýörelgeleri beýan etmäge çuňlaşmazdan öňünçe biz bir zady bellemek wajyp hasap edýäris. Adam baýap başlanna, onuň baýlygy köplenç halatda güýçli depgini ösýär bolyn, geçen agyr ýyllaryň dowamynda bularyň bary nirde gizlendik diýip beýtyýar hally oýlanýarsyň. Bu haýran galarjy kesgitleme. Eger biz baýlygyň diňe uzak hemde agyr zähmet çekýän kişileriň ýetdirýänligi hakyndaky giň ýaýran düşünjäni ýatlasak hassa şeýle. Emma siz oýlanyp hem baýap başlasaňyz baýlygyň ilkinji nowatda akyl ýagdaý bilen, maksadyň anyklygy bilen baglylygyny, agyr zähmet bilen bütünle ýa-da bütünle diýen ýaly derejede bagly dälligini aňşyrarsyňyz. Şonuň üçin hem her bir adam hem baýlyga eýe bolmagy mümkinçilik berýän akyl ýagdaýyna nädip ýetip boljaklygy babatda oýlanmagy borçludyr. Men bu meseleni 20 ýyllap öwrendim. Sebäbi baýlaryň nädip baý bolýanlyklaryny meniň hem bilesim gelýärdi. Bu filosofiýanyň ýörelgelerini özleşdirip, olary peýdalanmak boýunça gönükdirmelere eýerip başlanbadyňyzda, siz maliýe ýagdaýyňyzyň ýokarlanyp başlandygyny, nämeni elleseňiz, onuň size giýdeçi getirýändigini duýarsyňyz. Mümkin näl? Asla beýle däl. Adamzatyň esasy gowşak taraplarynyň biri adamyň mümkin näl diýen sözi ünsüni jemleýänligidir. Bu adam hereket etmeýän we etmejek düzünleriň ählisini bilýär. Etmek mümkin däl zatlaryň baryny bilýär. Ýöne bu kitap beýlekiler, eýýem kimdir birini üstünlük getiren usullary we ýollary gözleýänler üçin bu usullar we ýollary peýdalanmakda ähli zadyna töwekküllik etmäge taýýar kişiler üçin ýazyldy. Üstünlük onuň ugruna bolan adamlara, üstünlüge laýyklykda pikirlenýän kişilere ýetdirýändir. Yeňişiň ugruna öňýän adamlary oňa laýyklykda pikirlenýän kişilere bolsa yeňiş garaşýanlar. Bu kitabyň maksady öz aňyny yeňişe maksus bolan bölekden üstünlüge maksus bölüme geçirmek isleýänlere kömek etmek. Juda köp kişiye maksus bolan beýleki bir gowşaklyk bolsa, hemme zat hemde hemme kişi barada özünde galan täsirleri we ynançlary laýyklykda netije çykarmak endiginden ibaratdyr. Okuyjylaryň käbiri oýlanyp baýamagy başarmaryny pikir ederler. Sebäbi olaryň pikirleri gedaýlygyň, betwagtçylyklaryň, şowsuzlyklaryň we yeňişleriň şertlerine kemala gelen. Bu adamlar maňa Amerikan bilimini almak üçin Amerika gelen bir Hytaýlyny ýadladýar. Ol Chicago'nyň universitetinde okuýar eken. Bir gede kollejiň prezidenti bugün nogorly ýaş ýigit bilen howluna gawatlaşypdyrdy. Onuň bilen biraz gümür ýamar etmek üçin säginipdir. Ol garaýagyz Amerikalylar babatda iň bir özüne çekiji zadyň näme bolanlygyny sorapdyr. Elbetde, siziň gözüňiziň geňligi, siziň gözüňiz gyýyk däl, diýip talip jogap beripdir. Bu Hytaýly barada näme aýdyp bolar? Biz düşünmeýän zadymyza ynanmakdan ýüz döndürýäris. Biz paýhassyzlyk bilen özümiziň çäkliligimizi ähli zadyň ölçegidir diýip hasap edýäris. Elbetde beýleki biriniň gözi gyýyk däl, ol diňe bizinkiden tapawutly. Ford'un mümkin bolmadyk 8 silinderli hereketlendirjisi. Meniň pikirimçe, pulo, baýlyga barýan ýol gözlänleriň ählisi iň gyska ýoluň zähmetiň üstünden geçýän ýolugyna düşünen bolsalar gerek. Henry Ford meşhur V8 avtomobilini öndürmek kararyna gelenine
ol hereketlendirjinin 8 silindriniň ählisiniň bir bölümde ýerleşmegini isläpdir. Onsoň inženerlerine degişli taşyryklar beripdir. Hereketlendirjinin çygysyny taýýarlap, inženerleriň ählisini bir bölümde 8 silindrli hereketlendirjini döretmek dibinden mümkin näl netije gelýärler. Ford şeýle diýýär: "Barbyr ediň şonu. Ýöne bu mümkin näl" diýip oňa aýdypdyrlar. "İşleň, bahasy näçe bolýan hem bolsa, tä üstünlük gazanýan çaňa işi bes etmeň" diýip Ford buyruk beripdir. Inženerler işe girişipdirler. Ford'un kampaniýasyna işlemek isleýän bolsalar, olaryň başga alajy hem ýok eken. 6 ay geçipdir. Hiç şeýle netije bolmandyr. Ýene-de 6 ay. Şol öňkünkilik. Taşyrygy ýerine ýetirjek bolup, inženerler pikir eden ähli usullaryny urlanyp görüpdirler. Ýöne, hereketlendirji bolan entegi mümkin näl zat bolup görnüpdir. Bir ýyldan soň Ford işin gidişi bilen gyzyklanypdyr. Şonu oňa ýene-de buyrug berjä etmek mümkin däldigini habar beripdirler. Ford: "Dowam ediň. Men şeýle hereketlendirjini isleýän, şonu hem alaryn" diýipdir. Inženerler gaýtadan işe başlapdyrlar. Şonda edil jadygoýluk ulanylan ýaly olara syr açmak başardypdyr. Ford'un aýgytlylygy ýene-de üstün çykypdyr. Bu wakanyň takyk görüň berilmedik bolmagy hem mümkin. Ýöne onuň düýp manysy dogry berilen. Siz oýlanmagy hem baýamagy niýet edilen kişiler. Eger başarsaňyz, ondan Ford'un millionlarynyň syryny özleşdiriň. Alyslara seretmek gerek bolmaz. Ford üstünlük gazandy. Sebäbi ol üstünlüğün ýöreglerini, prinsiplaryny düşünýärdi. Hem olary peýdalanmagy başarýardy. Bu ýöregleriň, prinsiplaryň biri isleg. Näme isleýäniňi bilmek. Bu wakany ýatda saklan. Hem de Ford'un haýran gallarjylykly ýeten derejeleriniň sebäpleri beýan edilýän sitrler belleň. Eger siz şunu etmegi başarsaňyz, islenlik uğurda diýen ýaly edil şeýle üstünlükleri ýetmegi başararsyňyz. Meniň pikirimçe, pula baýlyga barýan ýoly, gözlänleriň ählisi gyska ýoluň zähmetiň üstünden geçýän ýollugyny düşünen bolsalar gerek. Henry Ford